30-njy ýanwarda Kiýewde ýitirim bolan türkmen studenti Mukaddas Nasryllaýewa köprüden derýa böküp öz janyny kast etdi. Ukrainadaky türkmen diasporasynyň ýol başçysy Azatlyk Rozmetowyň maglumatyna görä, Mukaddas Ukrainada galmagy üçin ruhsatyň uzatylmagyna zerur bolan dokumenti okan ýokary hujaýynda alyp bilmän soň öz janyny kast edipdir. Rozmetow 18 ýaşly student gyzyň ýitirim bolmagy bilen baglylykda onuň maşgylatynyň kömek sorap özüne ýüz tutuly bäri öz derňeýärini geçirýänligini Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Rozmetow 19 fevralda Azatlyk radiosynyň söhbetdeşliginde Mukaddas Nasryllaýewanyň köprüden aşağı bökmeginiň köprüde berkidilen video kameralara düşürilenligini we bu video ýazgylary özüniň görenligini aýtdy. Emma student gyzyň jesediniň tapylmanlygyny belledi. Nasryllaýewanyň gözlenýänligi baradaky habar ilkinji 13 fevralda Kiýew polisiýasy tarapyndan ýaýradylypdy. Şonda onuň soňky 30-njy ýanwarda akşam saat 17:07-de Politehnik institut metro stansiýasynda görülenligi aýdyldy. Emma ýani onuň Dnepr metro stansiýasynda çykyp, ol ýerden Paton köprüsine çenli piýada ýörep, köprüden derýa özüni oklanlygy habar berildi. Ukrainanyň habar agentliklerine görä Kiýew şäheriniň prokuraturasy Mukaddas Nasryllaýewanyň işiniň kwalifikasiýasyny üýtgedip, onuň adamy bir katlaýyn öldürmek maddasynyň adamy öz janyny kast etmäge itermek maddasyna çalyşypdyr. Maddanyň kwalifikasiýasyny üýtgetdiler. Men suwtdan öňki derňewleriň jekmejek geçirilmegini we ýokary hujaýynyň daşary işler boýunça dekanatynyň hereketlerine kanun esasynda baha berilmegini gazanaryn diýip Rozmetow aýtdy. Добиваться того, чтобы органы досудебного расследования тщательно исследовали самоубийство и дали правовую оценку действиям руководства деканата по работе с иностранными студентами. Azatlyk Rozmetow bu ýagdaýyň 30-njy ýanwarda studentiň öz okan ýokary hujaýyndan çykmagynyň ýany bolandygyny aýtdy. Я могу только предположить причину. Men bu ýagdaýyň sebäbini diňe çaklap bilýärin. Bu ýagdaýa Bogomolets sadandaky Milli Medisina Uniwersitetining dekanynyň ornbasary bilen söhbetdeşlik sebäp boldy. Edil şol gurrundeşlikden soň ol göne betbagçylygyň bolan ýerine bardy diýip Rozmetow Azatlyk radiosyna aýtdy. И после этого разговора она целеустремленно поехала и прыгнула с моста. Şol söhbetdeşligiň mazmunynyň jekmejekleri student gyzyň aklawçysyna, garandaşlaryna we hotsarlaryna nämälim galýar. Rozmetowyň sözlerine görä Mukaddas Nasryllaýewany möhleti dolan wizasy bilen bagly problema alada goýardy. Kiýewiň Bogomolets sadandaky Milli Medisina Uniwersitetining 30-njy ýanwarda ýitirim bolan studentiniň Ukrain wizasynyň tamamlananlygy, emma ýurtda galmak üçin wagtlaýyn ruhsat almak üçin oňa okan ýerinden degişli dokumentiň gerek bolanlygy habar berilipdi. Ukrainanyň käbir media serişdeleri dören meselelerini çözmegiň ýokary hujaýynyň daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanynyň ornbasary Tatyana Timohinanyň jogapkärçiliginde bolanlygyny habar berdi. Student gyzyň Okan Uniwersitetining ýol başçylygy Nasryllaýewanyň hadisadan öň okuwdan çykarlandygyny aýdýar. Bogomolets sadandaky Milli Medisina Uniwersitetining resmi web-saytynda 19 fevralda çap bolan beýanatda student gyzyň wizasynyň möhletiniň dekabrda gutaranlygy şu sebäpden onuň okuwdan çykarlandygy aýdylýar. Gynansak Mukaddas Milli Medisina Uniwersitetinden migrasiýon kanuny bozanlygy üçin çykaryldy. Onuň wizasynyň möhleti 17 dekabrda doldy. Şol wagtda çenli Nasryllaýewa ruhsatyny düzeltmedi we täze wizany almak üçin Türkmenistana gitmedi. Azatlyk Rozmetow Mukaddasyň ýokary hujaýyndan çykarlandygy hakynda onuň garandaşlarynyň we hotsarlarynyň diňe ýakyn günlerde uniwersitetiň ýol başçylaryndan ilkinji gedek eşidip galandygyny belledi.